Towuk gürleşýär diýýär, iki sany towuk. O towuk geteň towugy bilen diýýär, o towuk geteň towugy. Äý, bu günler ýumurtga ýagdaýyň nähili diýipdir. Äý, erbet-dä, günde birine berýän diýipdir-de. Äý, günde birine menem berýän, eýäň näçeden satýar? Sekiz ýüzden diýipdir-de. O nä seňki şon ýaly kiçimi meňkine müňden satýar. Äý kiçi bolsa kiçidir biziňkine 800-den satýarlar diýip. Müňden dogmany öwredeýinmi diýip duran ýolaý menä 200 manat üçin götüm gynap. Dost bu günler düwjene ýagdaý nähili diýip. Eý sen ne samsykmaý bular boş waýa diýýär. Äý şo bolsa o-da halkyň içinden alynýar. Indiki toýda aýdar ýaly. Biri öliň jaýyny gazýanyň ýanyna barýar diýýär. Maňa-da jaý gazmany öwret diýip diýýär.